Türkmenistanda kosmetika hyzmatlary hödürleýän gözellik salonlarynyň işine girdilen gadaganlyk Balkan welaýatyna hem baryp ýetdi. Ýurdun Günwatar welaýatynda gözellik salonlary köpçülikleýin ýapyldy. Mundan başga-da häkimetleriň jinsy balak giýýän gelin gyzlary we şorty, gysga balak giýýän erkek adamlara gözegçiligi güýçlendi. Sewitde giýjeki klublaryň käbiri hem ýapyldy. Azatlyk radiosynyň Balkandan habarçylarynyň maglumatlaryna görä gözellik salonlarynda kosmetika hyzmatlaryň we proseduralaryň hemmesi diýen ýaly gadagan edildi. Şu günler gözellik hyzmatlaryna şolsanda goşmaça kirpik goýmak, dodoňy çişirmek hyzmatlaryny hödürleýän kosmetologlar işsiz galdy. Polisiýa olaryň işini gadagan edip olary soraga çeker we olardan dil hatalýar. Diýip Balkanly çeşmämiz 19 aprelde aýtdy. Yerli resmiler gadagançylygyň sebäbini düşündirip, bu baradaky resmi karary görkezmeýärler. Ýöne yerli kanun goraýjy edaralaryň birnäçe işgär bilen söhbetdeş bolan habarçylarymyz bu çäreleriň Balkanawat şäherinde dodoňy çişirden 4 okuwçy gyzda soňu bilen saglyk problemalarynyň döreme bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Balkanda 4 sany okuwçy gyz şäheriň bir gözellik salonundaky kosmetologa dodogyna botoks etdirip onu çişirdiýär. Soňra olaryň dodoklaryna mikrop aralaşyp erwetleşýär we gangrena emele gelýär. Şondan soňra bu barada Aşgabatda şikaýet ýetýär diýip çeşmämiz belledi. Türkmenistanda gözellik hyzmatlarynyň aglabasynyň gadagan edilendigi baradaky habarlar geçen hepdäniň başynda peýda boldy. 11 aprelde Adatlyň habarçylary Mary welaýatynyň Bayramaly şäherinde kanun goraýjy edaralaryň işgärleriniň gözellik salonlaryna aýlanandygyny habar berdiler. Şonda olar gelin gyzlaryň ýüzlerine botoks etmeň, ýüzleriniň ýyrtlaryny tekizlemeň, gözlerine kirpik oturtmaň, dodoklaryny çişirmeň we olary goşmaça dyrnak dakmaň gadagandygyny aýtdylar. Gadagançylygy bozanlara pul jerimesiniň salynjakdygy we olaryň 15 gün türme tutsaglygy bilen ýüzüýiz bolup biljektigi hem duýduruldy. 15 aprelde bolsa Şabatda habarçylarymyz bu gadagandygyň paýtagta hem baryp ýetendigini, gözellik salonlarynyň köpçülikligiň ýapylýandygyny habar berdiler. Şonda habarçylarymyz kosmetika hyzmatlaryň we proseduralaryň hemmesiniň diýen ýaly gadagan edilendigini, diňe dille kanalaryň açyk galýandygyny we olaryň işiniň diňe saç gyrkmak bilen çäklenýändigini hem aýtdylar. Mundan başga-da Balkandan habarçylarymyz Sewitde ilatyň geýmine de gödökçüligiň güýçlenendigini habar berýärler. Şu günler Türkmenmaşyda aýal gyzlara jinsy libasda, şol sanda balakda gezmek gadagan edilýär. Şeýle-de erkeklere şorty, gysga balak giýmek hem gadagan edilýär diýip çeşmämiz belledi. Bu habarlaryň arasynda ýurdun Günwatar welaýatynda giýjeki klublaryň käbiri hem ýapyldy. Habarçylarymyz bularyň ýapylmagynyň Sewitdäki käbir giýjeki klublarda dören uruş dawalaryň ýygyanyna gabat gelendigini aýdýar. Golayda Aşgabat Tejen awtobanynyň ugrunda ýerleşýän mehmanhananyň diski barynda uruş boldy. 2 ýigit bilen 3 gyzyň arasynda bolan ýakalaşykda pyçaklaşyk hem boldy. Erwet jenaýaty amal eden ýaşlaryň ýokary döwlet wezipelerinde tanışlary bar. Şol sebäpli olar şirket ýetenleriň sesi çykmaz ýaly edip bu işiň üstüni ýapdylar. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. Adatlykda gürrüň edilýän mehmanhananyň ady barada dolu maglumat bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Adatlyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Balkanyň häkimetlerinden şol sanda polisiýa müdürliginden goşmaça maglumat ýa kommentari almak synanşygy netije bermedi. Ýurtda kosmetika hyzmatlaryň gadagan edilip, gözellik salonlarynyň we käbir giýjeki klublaryň ýapylmagy şeýle-de ilatyň geýmine gözegçiligiň güýçlenmegi we munyň bilen bagly alınıp barlayan çäreler barada ýurdun resmi media serişdelerinde hem hiç zat aýdylmaýar. Türkmenistanda aýal gyzlar dar köýnek giýmekden, makyajdan ýüze örmek, saçyny sary reňke boýamazlyk ýaly talaplar bilen ilkinji gezek 2018-nji ýylyň bahar aýlarynda köpçülikligiň ýüzüýiz bolupdylar. Adatlyň habarçylarynyň maglumatyna görä, köpler häkimetleriň häzirki çärelerini ýurdun täze prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň konservativ garaýşlary bilen baglanşdyrýarlar. Häzirki wagtda munyň sebäbi Serdaryň goşadyrnak içinde maşgala bawatynda ýygygalyk garaýşlary we emansipasiýasyna islendik görnüşlerini tanqidi garaýşlar bilen baglanşdyrylýar diýip Aşgabatly çeşmämiz 15 aprelde gurrun berdi. Prezident Serdar Berdimuhammedow wezipäge girişenden gysga wagt soň İçeri işler ministrliginiň başlygyny täzeledi. Şondan soň ilata polisiýa gözegçiligi güýçlendi. Ýollarda köpçülikligiň reýtler geçirilip, ýol hereketiniň düzgünlerini bozanlar telewizorda görkezildi. Şeýle hem resmi nikasy bolmadyk jübütlere jerime salmak işine hem bat berildi.
Türkmen paýtagtynyň jemaat gulluklarının işgärleriniň arasalyş we awadanlaşdyryş işlerini ýerine ýetirişi 2 hepde bäri ýylaty öz gözükçülügini güýçlendiren häkimetleriň ünsüni özüne çekdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatdaky ýagdaýlar barada maglumat berip, düzgün bozonlara jerime salynýanlygyny aýdarlar. Ýollarda gözükçülügiň güýçlendirilmegi, dürli kosmetik hyzmatlaryň gadagan edilmegi işeýle hem resmi nikatsız bile ýaşaýan jüwütleri anyklamak üçin reýtleri geçirmek ýaly ýagdaýlardan soň indi häkimetler jemaat gulluklarının işgärleriniň arasalyş işleriniň talaba laýyklygyna ünsüni güýçlendirdiler. Habarçylaryň sözlerine görä indi Aşgabatyň suwup çönçülük edarasynyň işgärleri birnäçe tagatlap Aşgabatyň dürli ýerlerini aýlanyp görmäge we kemçilikleri tapyp düzetmäge mejbur edilipdir. Netijede jemaat işgärleri ýaşaýyş çaýlarynyň öňündäki ýer böleklerinde suwly kran ýa-da ösümlük tapsalar, şeýle hem ýaprakly agaçlaryň bardygyny görseler ýok etmeli bolýarlar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan jemaat edaralarynyň işgärleriniň we Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň sözlerine görä paýtagt häkimligi şäherde diňe arça ýa-da sasna ýaly agaçlaryň bolmagyny talep edipdir. Olar diňe arça ýa-da sosna ýaly agaçlary galdyryp bilýärler. Galanlary gopurlýar we alınıp gidilýär. Mysal üçin dostumyň melleginde hoz nahalyny we gülleýän ähli ösümlikleri gopurdylar. Diýip Aşgabatly ýanan azatlyga gurrun berdi. Çeşmelere görä şol bir wagtyň özünde de jemaat gulluklarının işgärlerinden iş geyimlerini, ellikleri we gurallary öz hasabyna satyn almak talep edilýär we bu zatlaryň bolmadyk ýagdaýynda olara jerime salynýar. Göktepe tarap baryan uly ýoluň ugruna otlary garşy görüşýänleri bilen Aşgabat ýyllyk edarasynyň işçileri özlerine ýer ýete geyimleriniň we ellikleriň ýokdugy sebäpli başlyklary tarapyndan günäkärlenýär. Netijede olar bu zatlary öz hasabyna satyn almaly bolýarlar. Diýip Aşgabatly çeşme gurrun berdi. Jemaat gulluklarının işgärleri iş şertleriniň indi hazym erbetleşenligini aýdarlar. Şol bir wagtyň özünde de Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary häkimetleriň ötüp oturan ötümlükleri we agaçlary ýok etmek boýunça alyp barýan hereketlerinden nägile bolýarlar. Ot ösümlüğe garşy maniýsiz görüş hasam güýçlenýär diýip azatlyk bilen gürleşen Aşgabat şäheriniň ýene bir ýaşaýjy aýdar. Ol paýtagtyň onkologiýa hassaxanasynyň goýynda öz görünleri barada şeýle gurrun berdi. 9 aprelde onkologiýa hassaxanasynyň çägine we öňkü prezident Niýazowyň döwrüne urulan mehmanxanalaryň goýyny işlen büdjet işgärleriniň köpüsi otlary elleri bilen gopurup çykdylar we gulgaplaryna ösümlikleri topragy bilen birlikde kesip gopurup aýyrdylar. Ýogsa ösüp oturan ösümlikler hassalaryň gözüne ýakymly görünýärdi. 2 hepde töwere wagt bäri Türkmenistanyň ilaty dürli sebetlerde görülip eşidilmedik gözükçülük, jerime we çäklendirmeler bilen ýüz boldy. Häkimetler bolup geçen ýagdaýlar barada maglumat bermeýärler, sebäplerini düşündirmeýärler. Emma bu ýagdaý Içeri işler ministrliginiň başlygynyň çalışmagynyň soň ýüze çykdy. 6 aprelde geçirilen howpsuzlyk ýygnagynda prezident Serdar Berdimuhammedow öňkü Içeri işler ministrini çalışdy. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugyna görä, öňkü ministriň işinden aýrylmagy bir käýinçler we iş döwründe kemçilikler baradaky duýduruşlar bilen delillendirilipdir. İçeri işler ministrliginiň öňkü başlygy Öwezdirdi Hoja Niýazowyň goýberen kemçilikleri anyklaşdyrylmady ýöne şolgun ýol hereketiniň düzgünlerini bozonlyk aýdylýan onlarça sürüje döwlet telewiziýasynda görkezildi. Bu aralykda azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylaryň ençemeti ilatyň häzir sede bar bolýan gözükçülüginiň we çäklendirmeleriň wezipeli adamlary we kanun goraýjydararyň işgärlerini bir kanun ýoldan baýlaşdyrýar diýip hatap edýärler. Täze bir tolkun başlandy. Jerime salmak bahanasy bilen ilatdan goşmaça pul almak tolkuny. Diýip Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy öz pikirini paýlaşdy. Mundan öň ýaşaýjylara olaryň daş keşfi, köçede surata düşmek we video almak, iş ýerlerinde hem mekteplerde jiby telefonlaryny ulanmak, awtolog sürüjülere uloklaryň reňki we detallary, awtologlaryň hapa bolmagy ýaly sebäplere görä köpçüliklen jerime salynıpdy. Ýurdun häkimetleri tarapyndan ikrar edilmedik koronavirus pandemiýasy wagtynda bolsa, elki bilen maskalary dakynmak, soň bolsa maskalary dakynmazlyk ýa-da nädogry dakynmak, şeýle de maskalaryň reňkleri, şol sanda gara maskalar sebäpli köpçüliklen jerime salyndy. Polisiýa işgärleriniň özleri hem ýygyderli jerime sede bar bolupdy. Hususan da pandemiýanyň başynda polisiýa işgärleri köçelerde adamlaryň gyzgynyny barlamak üçin gurallary öz hasabyna satyn almanlyk üçin şeýle de düzgüni bozonlary şol sanda maska dakynmadyklary tutmak boýunça planlary talep edilýär ýerine ýetirmeýändikleri üçin jerime we jeza sede bar edilipdi.
Türkmenistanda kosmetika hyzmatlary hödürleýän gözörlük salonlarynyň işine girdilen gadaganlyk Balkan welaýatyna hem baryp ýetdi. Ýurdun Günwatar welaýatynda gözörlük salonlary köpçülikleýin ýapyldy. Mundan başga da häkimetleriň jinsy balak giýýän gelin gyýdlary we şorty, gysga balak giýýän erkek adamlara gözöwçüligi güýçlendi. Sewitde giýjeki klublaryň käbiri hem ýapyldy. Azatlyk radiosynyň Balkan habarçylarynyň maglumatlaryna görä gözörlük salonlarynda kosmetika hyzmatlaryň we proseduralaryň hemmesi diýen ýaly gadagan edildi. Şu günler gözörlük hyzmatlaryny şolsanda goşmaça kirpik goýmak, dodogyny çişirmek hyzmatlaryny hödürleýän kosmetologlar işsiz galdy. Polisiýa olaryň işini gadagan edip, olary soraga çeker we olardan dil hatalýar. Diýip Balkanly çeşmämiz 19 aprelde aýtdy. Yerli resmiler gadagançylygyň sebäbini düşündürip, bu baradaky resmi karary görkezmeýärler. Ýöne yerli kanun goraýjy edaralaryň birnäçe işgäri bilen söhbetdeş bolan habarçylarymyz bu çäreleriň Balkanawat şäherinde dodogyny çişirden 4 okuwçy gyzda soňu bilen saglyk problemalarynyň döremegi bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Balkanda 4 sany okuwçy gyz şäheriň bir gözörlük salonundaky kosmetologa dodogyna botoks etdirip onu çişirdiýär. Soňra olaryň dodoklaryna mikrop aralaşyp erwetleşýär we gangrena emele gelýär. Şondan soňra bu barada Aşgabatda şikaýet ýetýär diýip çeşmämiz belledi. Türkmenistanda gözörlük hyzmatlarynyň aglabasynyň gadagan edilendigi baradaky habarlar geçen hepdäniň başynda peýda boldy. 11 aprelde Azatlygyň habarçylary Mary welaýatynyň Bayramaly şäherinde kanun goraýjy edaralaryň işgärleriniň gözörlük salonlaryna aýlanandygyny habar berdiler. Şonda olar gelin gyýdlaryň ýüzlerine botoks etmeň, ýüzleriniň ýyrtlaryny tekidlemeň, gözlerine kirpik oturtmaň, dodoklaryny çişirmeň we olary goşmaça dyrnak dakmaň gadagandygyny aýtdylar. Gadagançylygy bozanlara pul jerimesiniň salynjakdygy we olaryň 15 gün türme tutsaglygy bilen ýüzüýiz bolup biljektigi hem duýduruldy. 15 aprelde bolsa Şabatda habarçylarymyz bu gadaganlygyň paýtagta hem baryp ýetendigini, gözörlük salonlarynyň köpçülikleýin ýapylýandygyny habar berdiler. Şonda habarçylarymyz kosmetika hyzmatlaryň we proseduralaryň hemmesiniň diýen ýaly gadagan edilendigini, diňe delle kanalaryň açyk galýandygyny we olaryň işiniň diňe saç gyrkmak bilen çäklenýändigini hem aýtdylar. Mundan başga da Balkan habarçylarymyz Sewitde ilatyň geýmine de gözöwçüligiň güýçlenendigini habar berýärler. Şu günler Türkmenmaşyda aýal gyýdlara jinsy libasda, şol sanda balakda gezmek gadagan edilýär. Şeýle-de erkeklere şort, gysga balak giýmek hem gadagan edilýär diýip çeşmämiz belledi. Bu habarlaryň arasynda ýurdun Günwatar welaýatynda giýjeki klublaryň käbiri hem ýapyldy. Habarçylarymyz bularyň ýapylmagynyň Sewitdäki käbir giýjeki klublarda dören uruş dawalaryň ýa-da gabat gelendigini aýdýar. Golayda Aşgabat Tejen awtobanynyň ugrunda ýerleşýän mehmanhananyň disk barynda uruş boldy. 2 ýigit bilen 3 gyýdyň arasynda bolan ýakalaşykda pyçaklaşyk hem boldy. Erwet jenaýaty amal eden ýaşlaryň ýokary döwlet weziplerinde tanışlary bar. Şol sebäpli olar şirket ýetenleriň sesi çykmaz ýaly edip bu işiň üstüni ýapdylar. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. Azatlykda gürrüň edilýän mehmanhananyň ady barada dolu maglumat bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Azatlygyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Balkanyň häkimetlerinden, şol sanda polisiýa müdürliginden goşmaça maglumat ýa kommentari almak synanşygy netije bermedi. Ýurtda kosmetika hyzmatlaryň gadagan edilip, gözörlük salonlarynyň we käbir giýjeki klublaryň ýapylmagy, şeýle-de ilatyň geýmine gözöwçüligiň güýçlenmegi we munyň bilen bagly alınıp barlayan çäreler barada ýurdun resmi media serişdelerinde hem hiç sat aýdylmaýar. Türkmenistanda aýal gyzlar dar köýnök giýmekden, makyajdan ýüze örmek, saçyny sary reňke boýamazlyk ýaly talaplar bilen ilkinji gezek 2018-nji ýylyň bahar aýlarynda köpçülikleýin ýüzüýiz bolupdylar. Azatlygyň habarçylarynyň maglumatyna görä, köpler häkimetleriň häzirki çärelerini ýurdun täze prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň konservativ garaýşlary bilen baglanşdyrýarlar. Häzirki wagtda munyň sebäbi Serdaryň goşadurnak içinde maşgala bawatynda ýygygalyk garaýşlary we emansipasiýasyna islendik görnüşlerini tanqidi garaýşlar bilen baglanşdyrylýar diýip Aşgabatly çeşmämiz 15 aprelde gurrun berdi. Prezident Serdar Berdimuhammedow wezipäge girişenden gysga wagt soň İçeri işler ministrliginiň başlygyny täzeledi. Şondan soň ilata polisiýa gözöwçüligi güýçlendi. Ýollarda köpçülikleýin reýtler geçirilip, ýol hereketiniň düzgünlerini bozanlar telewizorda görkezildi. Şeýle hem resmi nikasy bolmadyk jübütlere jerime salmak işine hem bat berildi.
Yaramaz ykdysady şertleriň arasyna el serip gedaýçylyk edýän adamlar polisiýa tarapyndan nyşana alınýar. Mariniň polisiýasy gedaýlara garşy girişen nowatda kampaniýasyny arasaly şartlandyrýar. Gedaýçylyk bilen meşgullanýan adamlaryň arasyna maýyplyk bolan adamlar, köp çağaly maşgalalar we ýaş çağalar bar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berdi. Gedaýlara garşy girişilen kampaniýa Sewitde heniz bazarlar ýapylmanyka başlady. Ýatlasak Azatlyk radiosynyň habarçysy 15-nji aprelde Mariniň iri bazarlarynyň gaýtadan ýapylanyny habar berdi. Habarçymyz dilegçileriň köplenç bazarlarda gedaýçylyk edýänliklerini habar berýär. Maýyp adamlar bazarlara çykyp köpçülikleýin gedaýçylyk etmäge başladylar. Şäher ýerlerine olaryň dukanlaryň öňüne oturmagyna we gedaýçylyk etmegine ruhsat berilmeýär. Kowyarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy geçen hepde Sewitden habar berdi. Şu günler musulmanlar üçin mukaddes hasaplanýan orada ay dowam edýän mahaly Azatlyk radiosynyň habarçysy maýyplygy bolan ýardymy mätäç adamlara rehim şepagatyň artanyny we olara sadaka berilýänini habar berýär. Orada ay münasibetde şu günler bazarlarda gedaýçylyk edýän hor-homs adamlara sadaka berip başladylar. Hatda dilegçilik edýän maýyp adamlaryň arasyna sen meniň yerimde oturupsyň süýş, meniň çörekli ýerimi aljak bolma diýip öz aralaryna goň garmagalyň hem ýüze çykýan pursatlaryny gawat gelse bolýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berdi. Habarçymyz anny güni bayram alynyň etrap bazaryna gedaýçylyk edýän adamlara garşy geçirilen reýtlerde olaryň bazardan çykarylyp kowlanyklaryny habar berýär. Galy berse de gedaýçylyk edýän adamlaryň arasyna diňe bir maýyplyk bolan adamlar däl eýsem hojalyk ýagdaýy pes maşgalalaryň agzalary we ýaş çağalary bar. Gedaýçylykda tutulup bazardan kowlan raýatlaryň biri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde özüni gedaýçylygy elten şertleri barada gurrun berdi. Ýurtda iş tapmak kyn, biziň tapýanjy işimiz günlükçi bolmak, biziň ol işden alýan ujuýpsyjy pullarymyz çağalarymyzyň garnyny doýurmagy ýetmeýär. Azyk harytlary gymmatlady. Biz hem çağalarymyzy ýanymyza alyp dilegçilik etmek islemeýäris. Çağalary ýaşlykdan gedaýçylyk etmegi öwretmek islemeýäris. Ýöne başga çykalgy galman soň gedaýçylyk etmeli bolýarys. Başga çykalgy ýok diýip polisiýa tarapyndan bazardan çykarylan bir raýat Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümeti ilaty, hususan ilatyň gowuşak gatlagyna dürli ýeňilikleri hödürleýänini aýdýar. Döwlet resmiýetleri ýurtda raýatyň durmuş taýdan goraglylygynyň kepillendirilendигini, ilkinji nowatda ilatyň pes gatlaklary, maýyplar üçin deň mümkinçilikleriň hödürlenýändigini öňe sürýärler. Ýöne ilatyň iş ýüzüne ýüzbe-ýüz bolýan gündelik durmuş kynçylyklary häkimetleriň durmuş kepilligi barada haýdýanlaryny tasdiklamaýar. Reýtlere gatnaşan polisiýa işgärleri ilat bilen gurrun döşlükde durmuş kynçylyklaryny boýun alýarlar. Ýöne bazarlary dilegçilerden arassalamak barada özlerine buyruk verilendigini aýdýarlar. Edil häzirki döwürde günügüzäran şertleri kyn, biz düşünýäris, emma bize de düşünüňni polisiýa işgärleri aýdýarlar. Olar ýurtda maýyplygy bolan adamlaryň ýeterlik aradasynyň edilmeýändigi bilen ylalaşýarlar. El aýagy sag adamlaryň hem maýyplygy bolan adamlaryň hem gadyry ýok. Maýyp adamlaryň asla aladasy edilmeýär. Meniň hem aýlygym olaýdan bu aýa zordan ýetýär. Biz wagtal şäheriň içinde we şäheriň çet ýerlerine adamlara çilim çekdi. Maska düzgünni bozdu diýen ýaly jerimeler bilen haýwat atyp aýlygymyzyň daşyndan 5-10 manat para almasak biziň hem günümüz gedaýyň gününden üýtgeşik däl diýip serjant çynly polisiýa işgäri gurrun berýär. Bazardan kolan adamlar polisiýa işgärleriniň arasyna paýyş sözleri bilen adamlaryň üstüne toplayan kanun goraýjylaryň hem bardygyny aýdýarlar.